Prezident Donald Trump sammite gatnaşçylary mübareklep, çakyryk kabul edip Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna gelenlikler üçin hoşallygyny beýan etdi. Hemde bugünkü ýokary derejedäki duşyň alty taraplaryň hyzmatdaşlygy hil taýdan täze dereje çykarjakdygyna inan bildirdi. Soňra sammite gatnaşçylary söz berdi. Hormatly prezidentimiz sammitde çykyş etmek bilen Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynaky sammitde gatnaşmaga çakyryk üçin prezident Donald Trump'a minnetdarlyk bildirip, bu formatyň düreden pursatyndan bäri gazanylan oňy netijeleri bellidi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň howpsuzlyk, ykdysadyýet, energetika we daşky gurşaw ýaly möhüm strategik ugurlarda hyzmatdaşlyk giňeltmäge çalşýanyny belläp, şu sammitiň netijeleriniň Merkezi Aziýa bilen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň arasynda köp taraplaryň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňeltmäge ýardam berjekdigine inan bildirdi. Hemde prezident Donald Trump'a mehirli kabul edeni üçin minnetdarlyk bildirdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz Merkezi Aziýa Amerikanyň Birleşik Ştatlary formatynyň çäklerine hyzmatdaşlygyň Tibetiň durnukly ötüşini üpçün etmäge ýardam berjekdigini aýtdy. Prezident Donald Trump hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Sammitiň barşynda alty taraplaryň hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri gyzyklanma bildirilip, ara alyp maslahatlaşyldy. Hemde birlikdäki işiň geljekki ileri turýan ugurlar ketgitlenildi. Şeýlekem sammitiň çäklerini ykdysady hyzmatdaşlyk hakynda Türkmenistanyň, Kazakystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama medeni miras abatda Türkmenistanyň, Kazakystan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Özbekistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň hökümetleriniň arasynda meýiller hakynda beýannama kabul edildi.